Hormatly Can Sesimin agdalary. Sevgili viziya gorjular. Ene şuun yankı aytışmaz ýaly kadimi bar toprağının gözellik görkünü görkoşan mari restoranymyzdaky ýene bir täze ýazgymyzda sizin haýyşnamalaryňyz boýunça şeýle aýdymçylar çağırdyk. Hemmetiniň aýdymlaryny ýörüte viziya operatoryň üstü bilen Can Sesimin owady bilen Türkmen internet ulgamynyň üstü bilen görmäge mümkinçilikdir diýäs. Olaryň ilkijilerin gatarına kän soraýaňyz Kakajan Şajaýew. Şeýle hem Kakaýla Allah berdiýew Türkmen galaytyragyndan geldi. Siz soradyňyz. Ýene-de bize maslahatlar berdiňiz. Dinläp durýs. Ýene-de aýdymlaryny dinleýäs. Ogul jeren şeýle hem Ora Sultan Hudaý Berenowalar dogollar Türkmen galaytyragynyn täze ýol daýhan birleşiginden siziň ýörüte haýyşlaryňyz boýunça geldi. Halil Anugurwanow farada aýtdyk, gowy aýdymlaryny ýene dinlärsini diýip bolsa, ol Daýynç Amanmuradow, Murad Agajanow çağırdyňyz. Olaram biz ýörüte haýyşnamalar bilen şugunky ýazgymyzda çağırdyk, aýdymlaryny ýerine ýetirip bererler. Şeýle hem öz kardeşlerim bilen Gülperjigimiz geçen gedek ene taakda goşgular aýtdy, goşgullap sizin hem mäňde agdalamyz sag bolsun aýdýas. Bugun bir näçe goşgular aýdar. Öpajan ýaşçygimiz sevgi aýdymlaryň bir näçelerini şogullaýdymlaryň bir näçelerini mehriban käbelemde wasp edýän aýdymlar getiripdir. Şolaryň hemmesine mehribanlar siz üçin çağırdyk. Ýene bir ýolada siz kän soradyňyz oň bilen kim garaşa gepleşigimizde de ullukan gyzyklanma döreden mejlis bally fam çağırdyk. Şu aýdymçylaryň hemmesiniň atlaryny aýtdyk, gedekli gedekne siz üçin gowy aýdymlaryny aýdar. Ýene bir gedek mehriban agdalar sizden haýyş edýäs. Näl dogan garnaşlaryňyz ýurdumyzyň haýdy kunjogyny bolsa da gowy aýdym aýdyp bilen ýaş zekirli aýdymçylar, talantlar bar bolsa bize maslahatlarla ýüzleniň. Biz hem başardygymyzdan olar çağırıp ýörüte Canly Sesimiň kanalyny size dinleder diýen umytlarymyz we viziya operatorymyza sag bolsun aýdýas. Ähli aýdymçylaryň şuň aýdymlaryny ýerine ýetirýär. Ýene-de bir zatlarda gyzyklanýaňyz siz elbetde men aýtmak isleýän köpüňiz şu Canly Sesimiň adbyny men duruýdýäňiz ol mendiň alyp barşy hökümini bile işleşýän hökümini bular bilen işleşýäs. Ýöne men däl. Haçanna biziň mehriban agdalamyz 10 müňden geçen güni netip bolsa, hemme Canly Sesimde kim goýulan bolsa şu wagtda içinde dinleýäňiz, gollaýaňyz, kommentarlar ýazýaňyz 10 müňden geçen güni Canly Sesimiň adbyny ýörüte ýanyma çağırıp siz bilen tanıştyrar we oň kimligi, näme adamlygy we näme durmuşda edip bilýänligi barada da maglumatlarymyzy berer. Şoň üçin hem şahyr aýdymyň gözelligi hakynda şeýle diýär. Hassa bolsaň melhem berer aýdymlar, gutsa bolsaň şatlyk berer aýdymlar, niniň ananmazak ajap aýdyma dinläp lezzet alyp maslahatlar berýäňiz. Sebäbi aýdymlarym gudurda ahyr adamlar size täsir edýär. Sunutymyň hakowandary Kahraman arkadaşlarım Can sağ ömrü uzak olsun deyip aýdym dinleň. Canly Sesimde ama mehriban agdalamyz sizin hyzmatyňyzda biz bilen galyň. Türkmen internet ulgamyny janyňyz sağ bolsun, biz gollap duruň. Häzirim tawaramyz dowam eder. Ýene bir näçe ogadan aýdymlar bilen sizi dinlemäge çağırýas. Hanzymaka İlmadama gülümün diş, ilmadam fil şadiyan, sarpatılda alkışlayar alilvan güller seni. Sağım çıbihir güllü zekran, bullu sana mehriban, sağam deyip utuğullu üstürdü çöller
seni. Çağa çıkan kuğuçağın güneşini oynadım. Kızım baktım, oğlan baktım, dökçekleri oynadım. Kemal taktım, çopal yedim, sevgizimle kaynadım. Aynı gece tartıvalı, kuvvetli kullar seni. Aşık oldum karavanda, nur döken soli gönül. Ömrüne ömür koşan, şadiyana bal gönül. Bakıdallım murtu tavan, çopul yiğidin kalbına. Livlerinde bulunur yan şerbetli ballar seni. Küçüldür büyün mallar içer dursun. Aşığın ini kanına gül kızarmaz sürüsün. Şol gözlerde çopal dinar çölüm azap birsin. Köngül kaynar çöller aynar tarifler diller seni. Çopal dinar çölüm azap birsin. Köngül kaynar çöller aynar tarifler diller seni. Tarifler diller seni. Tarifler diller seni. Havol, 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 havol.